Liwap welaýatynyň häkimetleri kanun esasında harby gulluga çağırış möhletini ýyda süýşürmäge hukugy bolan raýatlaryň hem şu ýyl harby gulluga alınıp gidiljekdigini duýdurup başladylar. Bu barada hemişelik ýdeginde maýyp ýa-da pensioner maşgala agzasy bolan oglanlaryň ençemesi anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gürrüň berdi. Men Türkmenistanyň harby borçluluk we harby gulluk hakyndaky kanunyň 19-njy maddasynyň 2-nji bölümi esasında harby gullugy çağırış möhletini ýyda süýşürip gelýärdim. Emma bu ýyl Liwap welaýat harby bölüminiň işgäri hezirlik gutordy. Bu ýyl gullugy gidýäň diýip her 6 aýyň dowamında harby bölüme tapşyrmaly resmi namlarmy ýertip zibil bedire taşlady. Bar, kime arzyňy aýtsaň soňa aýt diýip iýun aýynyň başynda ilme повестка geljekligi hakynda duýdurdy. Dip Liwaply Mergen aýtdy. Mergen 7 ýaşynda kakasy we ejesi ýok bolan maýyp erkek doganyny ekläp saklamaga we ol hakda alada etmäge kanun boýunça borçly edilendir. Ol harby bölümiň işgärlerini özüniň bu borjyny ýatladandygyny we täze talabyň näme esaslanýandygyny sorandygyny hem aýtdy. Olar maňa doganyňa garyndaşlaryň tereder, ýaragly güýçlerde eser ýetenok diýip jogap berdiler. Dip Mergen günüň bir döwüm çörek tapmagyň aladasynda geçýändigini aýdyp, harby prokuratura arz edip bilmeýändigini hem belledi. Türkmenistanyň harby borçluluk we harby gulluk hakyndaky kanunynyň 19-njy maddasynyň 2-nji bölüminde kakasyna, ejesine, aýalyna, süýtdeş doganyna, süýtdeş uýasyna, atasyna, enesine, mamasyna, babasyna, perzentlige ýa-da hosarlyga alanlara hemişelik ýyda etmek bilen meşgullanýan adamlaryň eger görkezilen raýatlara kanun boýunça ekläp saklamaga we olar hakda alada etmäge borçly bolan başga adamlar bolmasa ýyda süýşürilýändigi aýdylýar. Habarçymyz Mergeniň ýüzbeýiz bolýan ýagdaýlaryna başga-da ençeme Liwaplynyň duçar bolandygyny, olaryň arasynda kanun boýunça öz pensioner enesini ýa-da atasyny ekläp saklamaga borçly edilen raýatlaryň hem bardygyny belledi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Liwapyň harby bölüminden tesvir alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatlar ýurtda dowam edýän demografiýa krizisiniň harby borçlulugy yaramsaz ýaş ýigitleri harby gulluga mejbur edýändigi baradaky habarlardan tas bir aý soň peýda boldy. Azatlyň harby pudokdan habarly çeşmeleri şu aýyň başynda beren maglumatlarynda täze talaplara laýyklykda öňler raýatyň harby gulluga yaramsaz hasap edilmegine getirýän käbir keselleriň lukmançylyk barlygynyň täze sanawyndan aýrylandygyny aýtdylar.